Merdanjan taňry alkasyna aýdy. Inimi iş alan üçin. İşläp görme biraz ýüzüň azartman. O zatlar hiçlaydı olsun. Senem wagtyna etdiň ama. Onda da Merdanjan soň iş şeýşini öldüm. Gözüm bilen goraýynda maňa görkezsene şonu. Ay ýörenno. Merdanjan şu abet wagty maýdy. Abet wagty däl olsun. Şuňguny günle şunu ýallar o. Ýöne seni gynandyrmajak bol aýtman ýördüm olaýyn. Tura inim. Hey iş wagtymyr ýatarlar menim. Biriniň ýanyna ýüzüm gazar ýaňda men. İş bolarmy ýagam şundanam. Ödüňe bu derece konferans aşagyna otyrdyň ofisde. Menem günüň aşagyny işlemelemem. Haynim. Daýhançylyk galan bir mukaddes kärwamy. Men halkynjak ofisa gün ýetaýenler diýýärmi? Şu ene toprağımıza hizmet edip men şu derejeye yetdim. Ondan menim bir zady berip belli. Ata-babalarymyzyň aýdan sözü var. Çekseň zähmet, ýagar rehnet diýipdirler.